Berqarar döwletiň täze ýamdan galkynşa döwrüne Türkmenistan gahrman arkadagymyň başyny başlan we hormatly prezidentimizin başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän netijeli daşary ýa-da uğruna berk eýermegini dowam edýär. Watanymyz oňyn betaraplyk, parahatçylyk, söýçülük, hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerine ygradly bolmak bilen umumy wadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän din hukukly netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine uly goşun toşýar. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasynyň degişli kararnamalary bilen berkidilen hemişelik betaraplyk hukuk derejesine eýi bolmak çözgüdüniň geljek önükdirilen dogry we öňden görçülükli ädim bolanyny bellemek gerek. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän insanperwer däplerine, parasatly durmuş filosofiýasyna esaslanýan Türkmenistanyň betaraplyk hukuk derejesi, Birleşen Milletler Uramasynyň tertipnamasynyň esasyny düzgän umumy adamzat gymmatlyklaryna dogry laýyk gelýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň betaraplyk hukuk derejesi döwrüň möhüm meselelerini çözmekde, döwletliň we halkara uramalaryň arasynda hyzmatdaşlygy höwüslendirmäge oňyn täsir edýän şert tökmüne çykşydýar. Şeýlehem ol strategik häsiýete eýe bolan köp taraply hyzmatdaşlyk esasyna Birleşen Milletler Uramasynyň wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardym bermäge önükdirilendir. Türkiýe Döwletliň Guramasynyň Aksakallar Geňeşiniň başlygy Binali Yerlerim Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň 29 ýyla münasibetli geçirilýän dawarlara gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna hoşallygyny beýan etdi. Türkiýe Türkmenistanyň diňe bir döwlet garaşdyrlygyny näli eýsem Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ikrar edilen hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýyny elkinji bolup gollan ýurtlaryň biridir. Oňyn betaraplygy esaslanýan daşary siýasatyny işeň durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan sebitde we dünýäde parahatçylygy, durnukly ösüşi berkitmek işine möhüm gatnaşyjy bolup çykşydýar. Türkmen halkynyň milli lideriniň başlangyçlary bilen döredilen Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna kowanarlygy mätäççilere himayet bermek boýunça haýır-sahawat gaznasy hem insanperwer başlangyçlaryň dünýäde dabaralandyrylmagy uğruna uly işler alyp barýar. Gazna dünýäň dürli ýurtlaryna çağalara insanperwer gollaw himayetini ýetirip berýär. Pursatdan peýdalanyp mehman halkara betaraplyk güni hemde Türkmenistanyň betaraplygynyň 29 ýylyga münasibetli Türkmenistanyň hormatly prezidentini hemde türkmen halkynyň milli liderini tüýsürekden gutlady. Özbekistan Respublikasynyň prezidentiniň daşary siýasaty boýunça ýürütme wekili Abdul Aziz Kamilow mehmansewerlik hemde halkara maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesi üçin Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk bildirdi hemde hemmeleri Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň eglan edilmeginiň 29 ýyllygy bilen gutlady. Türkmenistan betaraplygyň esas goýucu kadrlaryna, ýörelgelerini eýdigiderli ýermek bilen halkara giňişligine başlangyçly çykşydýar. Şeýlelikde Türkmenistanyň betaraplygy diňe bir syýasy strategiýa bolmak bilen çäklenmän, eýsem halkara parahatçylygyny we durnuklygyny ösürmäge möhüm goşun toşýar. Şunuň bilen bir hatarda Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylny ilip eglan etmek hakyna kararnamasynyň kabul edileni hemde bu kararnamanyň awtordaşy bolup Özbekistanyň hem çykyş edenligi bellenildi. Soňra Birleşen Milletler Uramasynyň baş sekretärining bütün dünýä haragatnaşygy boýunça ornwatary Melisa Fleming Sandul markal çykyş etdi. Belenirşi ýaly häzirki wagtda dünýäň ähli döwletleriniň arasynda dialogy we hyzmatdaşlygy ösürmäge möhüm ähmiýet berilýär. Birleşen Milletler Uramasy döwletler we adamlaryň arasyna ananşmagy ýoly goýmagy, parahatçylygy, den hukuklygy öpçün etmegiň, has abadan geljegi gurmagyň şerti hökmüne garaýar. Şeýlehem abadan geljegiň hatirasyna tagallalary utgaşdyrmagyň ähmiýetini öňçekirli. Şunu Türkmenistanyň başlangyçlaryna möhüm orun değişil bolup durýar. Soňra Birleşen Milletler Uramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň terrorçylyga garşy görüşmek boýunça komitetiniň ýerine ýetirji direktoratynyň ýerine ýetirji direktory Natalia German çykyş edip, bu halkara maslahata gatnaşmak üçin döredilen mümkinçiligi türkmen tarapyna hoşallyk bildirdi. Bellenirşi ýaly halkara maslahatyň esasy maksatlary Birleşen Milletler Uramasynyň tertipnamasyna beýan edilen maksatlara laýyk gelýär. Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy, halkara giňişligine parahatçylyk hemde durnukly ösüşi öpçün etmegiň möhüm büniýady bolup durýar. Türkmenistanyň başlangyjy etatyna Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyla halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylly eglan etmek hakyna kararnamany kabul etmegi munyň aýdyň suwtnamasydyr.
German Birleşen Milletler Guramasynyň beýtarap döwlet hökmüne Türkmenistanyň durnuklygy, hoşniyetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny we sebitleýin hyzmatdaşlygy ösürmäge önüktirilen başlangyçlaryny gollaýan any beledi hemde pursatyň peýdalanyp Türkmenistany rowaçlyk we awadançylyk arzuw etdi. Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürüteg wekili Terih Hakkala çykyş edip, şu gedeki halkara maslahaty gatnaşmaga çakyryk we onu çykyş etmäge döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hökümetine hoşarlygyny beýan etdi hemde pursatdan peýdalanyp hemmeleri halkara beýtaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň 29 ýyllyk münasibetli tüý sürekden gotlady. Beýlenilşýäli bu gedeki maslahatyň maksady häzirki döwürde ören möhüm bolan durnukly ösüşi üçin etmekde bilelikdäki tagallalary utgaşdyrmakdan ibaretdir. Türkmenistan özüniň öňüne alyş diplomatiýasy guralyny ulanma arkaly ählimon parakatçylygyň ilerledilmegine hemişe taýýardygyny görkezip gelýär. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyna göz öňüne tutulan wezipeleň ýerine ýetirilişini ilerletmekde de möhüm gatnaşyjy ýurtlaryň biridir. Iqtisadi hyzmatdaşlyk we ulag diplomatiýasy boýunça sebit ýurtlarynyň we Ýewropa Birleşiginiň arasyna alnyp barlaýan özara gatnaşyklar iki sebitiň hem gülläp ösmegine tergi berýär. Çünki bu urlarda ýerine ýetirilýän tatlamalar geljek nesilleň peýdalanmagy babatda möhüm ähmiýeti ýedir. Türkmenistanyň bütün dünýä sowda guramasyna goşulmagy babatdaky tagallalaryny gollamak üçin bilelikdäki hyzmatdaşlygyň çäklaryna bir neçe çäreler geçirilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň 8-nji baş sekretary, ähli momy ýaşyl ösüş institutynyň ýol başçysy Pan Ki-moon sanul gomarkaly çykyş etdi. Beýlenilşýäli halkara beýtaraplyk gününiň öň syratyny Aşgabatda geçirilýän halkara maslahata gatnaşyjylara ähli momy ýaşyl ösüş institutynyň adyndan gutluglaryny beýan etmek uly hormatdyr. Beýlenilşýäli bu möhüm çäre dialog we halkara hyzmatdaşlygyň zerurdygyny ýene bir gezek görkezmek bilen Türkmenistanyň halkara ýeňişligine parakatçylygy üçin etmekdäki ýygyderli tagallalarynyň aýdyň suwtnamasyry. Pursatdan peýdalanyp Pan Ki-moon bu urda durmuşa geçirilýän işler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyza hemde Türkmenistanyň prezidenti Arkadagy Gahrman Serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Häzirki wagtda dialogyň ähmiýeti artýar. Şunu Türkmenistanyň beýtaraplyk siýasatini esaslanyp alyp barýan işleri bellenmäge münasipdir. Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasiniň 2025-nji ýyly halkara parakatçylyk we ananşmak ýerleyip elan etmek hakyna kararnamany kabul etdi. Geljek ýylda Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygyna 30 ýyl bolýar. Sonra forumyň işi durnukly ösüş parakatçylygyň we ananşmagyň bünyady. Halklaryň arasyna özara ananşmak we halkara guramalaryň orny. Ananşmagy berkitmekde döwrewap çemeleşmeler atly 3 gur boýunça dowam etdi. Olara ýurdamyň we daşar ýurtlaryň döwlet we iş urdudumlarynyň, urdaş ýokary oku mekdepleriniň, Birleşen Milletler Guramasynyň ýürüteleşdirilen edaralarynyň, beýle halkara guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Mejlisleň dowamyny durnukly ösüş üçin etmäge, döwletleň we halklaryň arasyna anançykly gatnaşyklary pugtalanyrmagy, dialog we parakatçylyk medeniýetini kemale getirmäge, möhüm ykdysady, insanperwer hemde ekolog meseleleri çözmäge, ähli awadançylygyň we ösüşiň maksatlaryna ýetmek üçin öňde barjy tejribeler hemde innowasion tehnologiýalar alşmagy gönüktirilen hyzmatdaşlygyň esasy urlary boýunça pikir alşyldy. Duşun gün tertibine laýyklykda ýurdumyzyň öňe süren ähli howpsuzlyk strategiýasyny işläp taýýarlamagyň mümkinçilikleri, durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek üçin beýtaraplygyň ýörelgelerini durmuşa geçirmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Beýlenilşýäli Türkmenistan ähli we sebit derejesinde parakatçylygyň, ösüşiň we hyzmatdaşlygyň gün tertibini has işleň ilerledýär. Möhüm halkara meseleleriniň bir neçesi boýunça netijeli çözgütleri öňe sürýär. Şeýle hem Türkmenistanyň daşary işler ministrliginde parakatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň bähwidine beýtaraplygyň dostlary toparynyň ýokary derejedäki mejlisi geçirildi. Türkmenistanyň başlangyjy esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň bünýadyna döredilen bu topar sebit we ähli hyzmatdaşlarynyň möhüm meseleleri boýunça netijeli pikir alşmak üçin açyk meýdança bolup hyzmat edýär. Häzirki wagtda onuň tüzümine 26 döwlet girýär. Bu köp taraply dialogyň çäklaryna ýygyderli geçirilýän dostluklar halkara gatnaşyklaryna beýtaraplyk ýörelgelerini ilerletmek hemde umumy awadançylygyň bähwitlerine daýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlygy pugtalanyrmak üçin durnukly siýasy diplomatik mexanizmiň işlenip taýýarlanmany goşun toşmak maksadynyň uğralýar.